Gelin gyýlarymyzyň çeksiz ihlas zekini, tapylgysyz ustadlygy bilen taýsy synuwat derejesine göterilen nepis hallarymyz türkmeniň adyny dünýä meşgul eden ajaýyp milli gymmatlygymyzdyr. Merdana halkymyzyň asyrlaryň jümüşinden gozaşalyp gaýdyan şöhratly taryhyny, milli mirasyny we medeniyetini hasam belinde göterýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň, türkmen halsy halkymyzyň ajaýyp arzuwlarynyň, mehr muhabbetiniň aýnasydyr. Ol ata-babalarymyzyň geçen şöhratly ýollaryny renkleriň dili bilen ýazan ýürek ýazgysydyr diýen dürdäne sözlerim muňa aýdyň suwutnamadyr. Şu beýik hakykata Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Gazalarwat çeper halçylyk kärhanasyny dokalýan nepis hallar synanyňda da muňa aýdyň göz ýetirmek bolýar. Birleşiň ugrdaş kärhanlaryň arasynda hemişe öň hatarda bolma başarýan bu kärhanada insan eli bilen dürdülýän gözellikleriň iň kämil hökmünde bütün dünýä ikrarnamasyna eýe bolan türkmen halkynyň şan şöhratyny hasam belinde götermekde nusxa alarlyk işler bitirilýär. Bu ýerde dokalýan haly önümleriň ählisiň ýaly ýokary hililik bilen tapawutlanyp içerki we daşarky bazarlarda ul islegden peýdalanýar. Kärhana boýunça şu ýylyň geçen aýyny 1676 ine 4 metrlik dürli ölçüklerdäki hallar dokulyp, bu aradaky meýilnama 109 göterim berjädildi. Peýgam paýhys ummany magtumuly Prag ýylyny has bilen sepitleri beslemegi maksat edilýän Gazalarwatly halçylar şuwunlar mukaddes ýurt garaşlamydan ýetip gelýän şany 33 ýyllyk ähli türkmen toýuny munasip sowat garşylama üçin hasam tutan ýerli zähmet çekýärler. Olar hallarymyza döwrwap derecede dokunmaklygy dördüp berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza we arkadagy gahrman ferdarymyza alkışladylar.